Seyahat etmek hukukundan mahrum olan Türkmenistanlıların meselesini çözmek için çağırış. Şuun 2022 yılın 20. iyuni bütün dünya bozgunlar günü. Devletlerin siyasatı ýa-da olaryň arasyndaky konfliktler we uruşlar sebäpli bütün dünyada gumanitar dramalar we bozgun krizisleri wagtyň geçmegi bilen çuňlaşýar. Käbir hökümetleriň jogapkärçiliksizligi adam hukuklarynyň ýygyderli bozulmagyna sebäp bolup, öz raýatlaryny serhetlerinden çykarsa da käbir uruşlar we krizisler muny duzurup bolmaýar. Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan başdan geçirilen krizis soňky döwürde esasan pandemiýa döwründe bozgunlaryň we migrantlaryň ýüzbeýüz bolýan iň gumanitar krizisidir. Türkmenbaşy ady bilen tanalýan Saparmurat Niýazow ölenden soň 2007-nji ýylyň fevral aýynda döwlet baş tutany bolan Gurbanuly Berdimuhammedow 2012 we 2017-nji ýyllarda prezident wezipesini dowam etdirdi. Ogly Serdar Berdimuhammedow bolsa 2022-nji ýylyň 12-nji martynda ilk prezident saýlawlaryna häkimiýete geldi. Ýaş döwlet bolan Türkmenistan soňky ýyllarda baý tebigy gaz gorlaryna esaslanýan ykdysadyýet bilen durnukly we ýokary ösüş tendensiýasyny gazandy. Beýleki tarapdan ýurtdaky adam hukuklary we azatlykları başgaça pikirlenýänleriň syýasy we raýat toparlarynyň gadagan edilmegi we olara edilýän basyş, girdejileriň paýlanşynyna deňsizlik, garyplyk we işsizlik türkmenleri öz ýurtlaryndan çykmaga mejbur etdi. Şeýlelik bilen Türkiýe Türkmenistanyň köp sanly migrantlaryň we gaçwatalga gözleýänleriň gaçwatalgasyna öwrildi. Türkmenistan 30 ýyl bäri dünýäniň iň repressiw we ýapyk ýurtlarynyň biri diýilip atlandyrylýar. Prezident Saparmurat Niýazowyň döwründe köküren adam hukuklarynyň ýygyderli bozulmagy Gurbanuly Berdimuhammedowyň dolandyran ýyllaryna dowam edip gelýär we şu neçenli dowam edýär. Türkmenistan dürli halkara synçylar üçin diýen ýaly ýapyk we adam hukuklarynyň berja edilişine gözegçilik edýänler hem berk we awtoritar rejim bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Habar beriş terişdeleri döwletiň berk gözegçiligi astyna işleýär. Durmuş derejesi peselmegini dowam etdirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň mejburi ýa-da meýletiň ýitirim bolmak goýunça iş topary ýaly resmi we raýa synçylarynyň sapar haýyşlary kabul edilmeýär. Sesini çykarmaga synanşan türkmenler azarlara, fiziki hüjümlere we esassız türme basylýar. Şolaryň arasynda kaziýetden daşary ýa-da esassız ölüm jezasy, polisiýa we türme işgärleri tarapyndan gynamalar we ýoz daraşmak, türmeniň agyr we janyny howp salýan ýagdaýlar, esassız tutsak edilmeler, siýasatçylaryň tutsak edilmegi we türme basylmagy, syýasy sebäpli daşary ýurtdaky watandaşlara repressiýalar, adalatsız kaziýet işi we garaşsyz bolmadyk kaziýet ulgamynyň meseleleri, parahatçylykly ýygnaşmak we birleşmek azatlygyna gatyşmak, esasan din azatlygynyň bozulmagy, hereketiň azatlygynyň, ses bermek we saýlanmak hukugynyň bozulmagy, ady ýiten, ýani hiç zat bilmeýän adamlaryň sanawy her ýyl çap edilýär. Türkmen aktivistleri, blogerler we hökümete degişli bolmadyk guramalar çert ýurtlarda ýaşaýarlar. Türkmenistanda ýaşaýanlar bolsa ýyzarlanýar. Türkmen syýasy karşydaşlar Türkmenistanyň daşarda sesini çykarmaga synanşýarlar. Sebäbi Türkmenistanda syýasata gatnaşmaga ruhsat berilmeýär. Bu olaryň jany üçin howp salýar. Syýasy karşydaşlar özleriniň ýerleşýän ýurtlaryna basyş altyndadyklaryny we ýyzarlanýandyklaryny we galp jenaýet işlerine Türkmenistana ekstradisiýa edilmeginden peýdalanmaga synanşýandyklaryny aýdýarlar. Aktivistler we syýasatçylar esasan Türkmenistanyň daşynda we Türkiýede Türkmenistanyň adam öldürmek, adam alyp gaçmak, zor bilen gaýdyp gelmek, zorluk we töhmet atmak howpy awanýanlygyny aýdýarlar. Hatda häkimiýetleriň iň ýöneköý talaplarynyň we hereketleriniň hem öňüne alýandygy aýdylýar. Pandemiýanyň başlanmagy bilen 2020-nji ýylyň mart aýynda Türkmenistan ähli serketleri ýapmak we uçuşlar goşmak bilen Türkmenistana uzak möhletleýin girmegi we çykmagy gadagan etdi. Netijede Türkiýede ýaşaýan türkmenler watanyna gaýdyp bilmediler we Türkmenistanyň Türkiýedaky ilçihanasy we konsullugy pasportlaryny we beýleki resmi lamalaryny täzelemek üçin adaty çäreler görmekden ýüze görýärler. Bu ýagdaý 10 miňlerçe adamyň pidasyna sebäp bolan Türkiýedaky adamlaryň hukuk ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Günnelik durmuşda zerur bolan dokumental we pasport proseduralary, täze dowlan çağalara hasaba almak, nikalaşmak we şuňa meňzeşleri ýerine ýetirilmedi. Daşary ýurtda ölen watandaşlary watana jaýlamaga ruhsat berilmedi. Bu aýylganç gumanitar krizisden çykalga tapmak üçin beýannamalar kabul edilmedi we bu ýagdaýy tanqidlaýan we garşy çykýanlar press release arkaly herekete çağırýanlar
jenayetçi diýilip yglan edildi. 10 ýylda 2 milyona golay adamyň Türkmenistany terk edenleri aýdylýar. Iň köp ziyaret edilýän ýurt Türkiýe. Daşary ýurda okumaga ýa-da işlemäge giden adamlar konsulluklar bu amallary ýerine ýetirmeýänligi sebäpli pasport maglumatlaryny täzelep bilmediler. Şol sebäpli çağalary lykmançylyk kömeginden, işinden, biliminden, fiýahatyndan we beýlek sosial hukuklaryndan mahrum edilýär. Bu olaryň ýaşaýan ýurtlarynyň kanunlarynyň bozulmagyna getirýär. Pasportlara goşmaça şahatnamanyň iň irki senesi 2024-nji ýylyň dekabry bolan soň insanperwerlik krizisiniň uzak wagtlap dowam etmeginden gorkup Türkmenistanyň halky üçin ullakan drama öwrüldi. Bu meseleler Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklardaky ähli syýasy we diplomatik kanallardan peýdalanyp çözülmeliler. Iki jemgyýetiň syýasy, jemgyýetçilik we meden çeşmesi bolan adalat, hukuklara we azatlara hormat goýmak ýaly gymmatlara esaslanyp karar berilmeli. Türkmenistana hukuklaryň bozulmagyny durdurmak, söz, pikir we din azatlygyny dikeltmek, Türkiýede türkmenleriň iň tebii hukugy bolan adalat, ygtybarly we arkaýyn pasport bilen işlemek, bozulan maşgalalaryň birleşmegi üçin zerur çäreleri görmek. Bularyň hemmesi üpjün edilmelidir. Türkiýede türkmen meselelerine insanperwerlik we adatdan daşary nukly nazardan çemeleşmäge we Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna ýüze çykýan dokumental we prosessual meseleler çözülýänçe bagtlaýyn çözgüt tapmaga çagyrýarys. Beýleki tarapdan galp aýplamalar ýa-da dürli sebäpler bilen esasan öz pikirlerini we tanqidlaryny beýan etýändikleri sebäpli ekstradisiýa edilmegi talap edilýän adamlar Türkmenistandan ekstradisiýa edilmeli däldir. Her bir adamyň öz watanyna erkin we mertebe bilen ýaşamak we öz topragyna jaýlanmak hukugy birege jogapkärçiligimizdir. Biz Türkmenistany syýasy erk görkezmäge we adam hukuklarynyň ýagdaýyny gowlaşdyrmak we humanitar krizis soňlamak üçin zerur zatlar etmäge çagyrýarys. Adalatyň we erkinliginiň agdyklyk etmegini we soňky ýyllarda bütün dünýäde güýçlenýän jinsparaz we ýigrenji repressiw syýasatlaryň soňlanmagyny dileýäris.